Medeni forumyň jemleýji güni Köpetdagyň gözel künjekleriniň birinde Magtymguly Pyragy medeni-seýilgäh toplumynyň merkezinde türkmen halkynyň beýik ogly Magtymguly Pyragynyň ýadygärligine gül desselerini goýmak dabarasy bilen başlandy. Bu çäre akyldar şahyryň döredijiliginiň ykrar edilýändiginiň we oňa uly hormat goýulýandygynyň subutnamasyna öwrüldi. Magtymguly Pyragynyň baý edebi mirasy daglaryň depesinden akýan çeşme suwy ýaly arassa şahyrana setirleri döredijilik bilen meşgullanýan medeniýet we sungat işgärleri, şahyrlar we ýazyjylar, žurnalistler, suratkeşler, heýkeltaraşlar, bagşy-sazandalar, kompozitorlar hem-de artistler üçin ylham we görelde mekdebine öwrüldi. Gündogaryň görnükli akyldary, nusgawy şahyr Magtymguly Pyragynyň ajaýyp heýkeli tebigy belentlikde guruldy. Ýadygärligiň beýikligi 60 metre, şahyryň Türkmeniň goşgusyndan ganatly setirler hem-de Gahryman Arkadagymyzyň Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly goşgusyndan setirler ýazylan binýadyň beýikligi bolsa 25 metre deňdir. Halkynyň parahat we bagtly durmuşda ýaşamagyny arzuw eden beýik şahyr nesillere çuňňur paýhasa, arassa duýgulara ýugrulan ajaýyp şygyrlaryny miras galdyrdy. Oň geljege gönükdirilen ajaýyp goşgularyndaky çuňňur pikirler diňe bir türkmen halkynyň däl, eýsem, tutuş adamzadyňam ruhy isleglerine laýyk gelýär. Hormatly Prezidentimiziň nusgawy şahyr Magtymguly Pyragynyň ýadygärliginiň hem-de medeni-seýilgäh toplumynyň açylyş dabarasynda eden çykyşynda belleýşi ýaly, ýurdumyzda 2024-nji ýyl Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýyly diýlip yglan edildi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz beýik akyldar Magtymguly Pyragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny örän ýokary derejede bellemek, şahyryň umumadamzat gymmatlygyna öwrülen eserlerini dünýä ýaýmak, şeýle-de şahyryň ýadygärligini döretmek baradaky başlangyçlary öňe sürdi. Gahryman Arkadagymyz Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly goşgusynda akyldar şahyryň baý döredijiligini wasp etmek bilen, oň hormat-sarpasyny, abraý-mertebesini has-da belende göterdi. Ýadygärligiň binýadynyň öňüni dolduryp duran gül sebetleri hem-de çemenler halkymyzyň ynsanperwer şahyra bolan söýgüsiniň we çuňňur hormatynyň hem-de oň zehinine goýýan belent sarpasynyň nyşanyna öwrüldi.